سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان İmandan soňraky asl sütüllüň miri. İman getirdin, boýnunda 5 wagt namaz bar. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmak bar. Awwalana kana sallallahu aleyhi ve sellem iza hazabahu amrun salla. Rawahu al-imam Abu Dawud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her wagt kynçylyga düşenne dargy berenne narahatysi arty berenne derrew namaz okuýanmış. Kynçylyga düşenne namaz okuýanmış. Ey mümin, ey musulman dogalla, ey imanly erkek we ayal dogalla. Biz hemmemiz narahat wagtymyz bagyşlan namazyň fawiýet. Hemmemiz şeyler. Namazın sert bolýar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dilime getirmäne gorkýan. Ay şulim narahatim diken men namazdan sert boldum dip oturuverýär. Nämen gurruňy be? Bula aýny Rasulullah'ın gurruňynyň tersi. Peygamberimiz iza hazabahu amrun salla. 5 wagt namazdan daşgary her wagt narahat bolanda namaza durýanmış. Allah'ın azamatynyň öwüne ýykylýanmışdyk. Hudaýa maňa ýüregime sowukluk, yeňillik, rahatlyk ber diýipde Hudaý Taaladan yeňillik dileýänmişdik, Hudaý Taala da berýänmişdik. Men müň neferden gaýsy eşdenlerin şmahaletçilik. Namaz narahatim bolan bäri men sert namazdan diýär. Okuyup da bilemek diye, ay barıp da bilemek diye, namazlığı yediyen yine yığınayan diye, näme manası başlan? O da 5 wagt namazı okuyamak diye. Allah Taala, maňa inanýan bolsaňyz okuýun diýipdir Hudaý Taala. Oglum kefäde ýaşy. Hudaýa inanýan bolsaňyz okuýmaly diýipdir. Şonu okuyanak. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol 5 wagt namazda narahat bolanda nefil namaz okuýanmışdyk. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylýanmışdyk. Taýinki Hudaý Taala hem oňa rahmat, kan-kandan sakinet, jaýyllyk dökerýärli we hem derejesini artdyrarýarly. Men kan wagt güýmemäýin. Namaz mawretde bir wagt kynçylyga düşer, dünýäň kynçylygydyr. Birinden izalyk hep, ya enata, ya oğulgyz, ya irs, mal böleşmek, ya başka erhileyin arasında bir müşkilat bolýar, ya izdivaç hakynda, ya öýlenjek, ya imtihanatynda, ya merdut bolupdyr, ya kabul bolupdyr, ya istihdamytynda, ya geçipdir, ya geçmändir. Allah'ın azamatynyň beraberine ýykylmak başga urrundur. Şoğullerde narahatimiz köfelli, şeytana meňdeş pikirli atylşdy däminde okutmajak bolup. Gaýtam kan ýykylaýlan Allah'ın azamatynyň beraberine. İkincisi, 3 gurrun içinde tamam edin, kıysaca etip geçeyin. Bir ayet-i kerime Allah'ın kelamı var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fehalefe min ba'dihim halfun adaa'us salate. İnhan hud Kur'an-ı Kerim şi. Önkü peygamberlerin ümmeti peygamberle dünýeden geçenden sonra adaa'us salate namazlarını zaýladylar, okuýmadylar. Ine hud Kur'an-ı Kerim. Bu ümmeti diýenaka. Önkü peygamberlerin izinnäki, önkü peygamberlerin ümmeti peygamberle dünýeden geçdi. Izinnäki gelelle namaz okuýmany, okuýsa bir jengele gitýän ýanak, derýa gitýän ýanak, hewesetse okuýar, hewesetmese okuýanak. Ki keyf kök bolsa okuýjak, keyf kök bolmasa okuýjak ya. On namaz bolmar oňady. Aham şu ayet inenne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iközünden yaşattırıp aydıptır. İne okuýaýyn. Ya Cibril tadi'u ummeti as-salah. Yine aydıptır. Ya Cibril tadi'u ummeti as-salah.
gözünden yaş aktırıp ağlabay dipdir. Ey doğunum Cibril, men ummatumdanna la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýäniň içinde de namaz okymajak barmyşy dipdir. Bila Allah'ın kelama önkü ummata aydiye, ey doğunum Cibril, men ummatumda da boljakmyş dip iki edek öwrülabay dipdir. Ağlabay dipdir. Gözünden yaş aktırabay dipdir. Ey doğunum Cibril, men ummatumdan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenne namaz okuymayan boljakmy dipdir, barmyşy zırat dipdir. Ine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jahanyny yakyp şikepde aýdypdyr. Ol başga ulkan gürrüňde dursun. Ey men kalbim saf, gulagasın. Men kalbim saf, meger namaz okuymaktan maksat kalbin saflığı değil mi? Men evvel kalbim saf. O namaz okuyup berelle va yürekleri näme diýip belli de namaz okuyup berelle va hele ýoglaň şoňy nänak namaz okuyup berelle va hele ýoglaň şoňy hemmesi ondan narazy. Men namaz okuymanym, menen ýoglaň şoňym razy dinanam razy, dogullum razy, ahlak muhim, zat muhim diýip özüni allayan adamla Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylmajak bolup owadan kepler çeferi sırap kefe. Oham ya meselen yeni bir özüni allayan urrunlarının biri meger maksat musulmançylykdan jamiä hyzmat etmekdämi hawa men o ders okuyjak namaz muhimdäki men ders okuyjak jamiä hyzmat etjek näme işgaly bar men öňde imtihanatdan muhim zat aýanda da jamiä hyzmat etjek diýip näme yaltan ýerde herk kılmagy namaz okuymagy oham owadan keplemäge sebep bolýar. Ya şu bahane bilen okuymasın, ya özünün howselesi yok, ya yaltan ya bizatlara ehemmiyeti yok, ya bir gurrunlu ütmeye, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap yankı kefe aydıptır, ya müşkilatın bağ vaktinde biter Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine yıkılmalmıştık. Hulasa bir gurrunlu guruğunu ilmeyen bolsa, Allah Taala olara bir ayet iyi veripdir, onu okuyun inşallah öz gurrunumuza geçeýli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Beyik Allah'ın kelamı şey. Suriye kalam. O kulağısın näme diye tiki yıka manasını aydıp bereyim. Kıyamet gününe Allah Taala'nın azamaty yüze çıkıp aradan perdele ayrılıp bütün mahlukatla görünenne hut adamla secdeye yıkılacak. Oham odol şu dünyada namaz okuymayan adam, ine hut Kur'an-ı Kerim şey. Odol dünyada Hudaýyň azamatyna yıkılmayan adam yankı bahanalar bilen men yüreğim pek, men jamiä hyzmat etýän, men dersim kan, men bir zat edýän, men zindigiňe meger oglaň şoňa halal çörek getirmellämi, men halal çörek ýygnap ben, şu yıkılmayan adamla fela yastati'un özüňiz ýal namazhana adamla şu kıyamatda hemmesi secdä gitjekler. Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine şonda yankı adamlaryň arkalar taxta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle secdä gitjek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn başarjaklar, arkalar taxta boljak. Hut Kur'an-ı Kerim fela yastati'un secdä gitjek bolanlaryň arkalar taxta boljak. Saf. Ohum Allah Taala näme diýär? Haşiaten absaruhum gözleri etekde utanışlı, inni alem cihana namaz okuymayan belli diktu. Gitjek bolýar başarana. Emma özüňiz ýal namaz okuýarlar, hemmesi Allah Taala'nın beýik azamatynyň beraberine secdede ýatýlar. Haşiaten absaruhum gözleri etekde terhaquhum zille üstlerini horluk basyp oty. Hey utanışlyk boljak. İyi näme? Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud. Hudaý aýdýar. Men dünýede şolara namaz okuýun diýdim, etmedile. Wa hum salimun. Arkalar salimdi. Biilleri salimdi. Diýdiler salimdi.
el ayaklar sağlamdı, göz kulaklar sağlamdı, dili sağlamdı ve sayrap dudi. Şonu okuymardılar, inni başar etcek dihile de başarmayalı. Men Huday inni icade vermeyen arkalarını takt et koydum diye aytacak. İnha Hud Allah'ın kelamışı. Hiç kimin cayı yok. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ Salim vaktlarını men secdedin diyemde etmediler. Verziş ederdi, bökerdi, 200 kilometre yortuk gelerdi, her nemi hüner çıkarardı, emme Allah Teala'nın azamatının beraberine secdetip bilmerdi. Hudayın azamatının beraberine yıkılıp bilmerdi. Kıyamet günü hemme kişi yıkılanına ve başarman arkası takta olup duracak da gürrün öğrelep durmayın. Yo bu da atlı kulağıma gelmeye deyse şovun kulağına gelecek, yani oğun kulağına gelenin hey peydası yok da. Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de açık beyan et koyuptur. Kalp kör olsa, kulağına önüne bağlı olsa nem etmeli ona. Huday tevfiqini versin. La havle ve la kuvvete illa billah el-aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billah el-aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billah إلا